Azatlyň habarçylary Türkiýeden Türkmenistana gitmek isleýänleriň sanawynda 4,5 müňden gowrak adamyň bardygyny anykladylar. Sanawlar Türkmenistanyň Türkiýedäki konsullugy tarapyndan ýöredilýär. Şol bir wagtda Türkiýeden Türkmenistana gaýtmak mümkinçiligi tas ýok diýen ýaly ýurtlaryň arasynda ýygyderli uçar gatnawy henidem dikeldilmedi. Hökümetiň guraýan charter uçuşlary seýrekligine galýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Türkiýeden Türkmenistana gitmek üçin sanawa 4,5 müňden gowrak adamyň ýazylanlygyny tasdiklap bildiler. Bu adamlaryň köpüsi henidem öz ýurduna gitmek üçin mümkinçiligini döremegine garaşýar. Türkmenistanyň raýatlary 2020-nji ýylda pandemiýa sebäpli ýygyderli uçuşlar ýatyrylandan soň Türkmen konsullugyna ýüz tutup sanawlary ýazylyp başlapdy. Türkmenistanyň hökümeti COVID-19 keseliniň ýaýramagynyň arasynda 2020-nji ýylyň mart aýynda halkara uçar gatnawlaryny doly ýatyryp, ýarym ýyldan soň awgust aýynda raýatlaryny daşary ýurtlardan getirmek üçin charter uçuşlaryny gurap başlady. Seýrek charter uçuşlary bar bolan islegleri kanagatlandyrmaýar. May aýynyň ahirinde Türkmenistan halkara gatnawlaryny bölekleýin dikeldi. Maýüzlerçe müň türkmen raýatynyň köplük bolup ýaşaýan ýurdy Türkiýe henidem uçar gatnamaýar. Bu aralykda Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlarynyň arasynda öýlerine dolanmagy islegler artýar. Käbirler üçin bu uly zerurlyk bolup durýar. Ykdysady çökkünlük zerarly Türkiýedäki müňlerçe türkmen raýaty girdejisiz galdy. Köpüsi öz azyk we ýaşaýyş jaý çykdyjylary üçin pul gazanyp bilmeýär. Lukmançylyk kömeginden mahrum bolýar. Türkiýede bir kanun ýaşaýan türkmen migrantlarynyň sany artýar. Türkmenistan öz raýatlarynyň möhleti geçen pasportlaryny daşary ýurtlarda uzaltmak işini diňe ýangy ýakynda ýola goýup başlady. Azatlyk radiosynyň Istanbuldaky habarçylaryň sözlerine görä, häzirki wagtda günde onlarça türkmen raýaty deportasiýa merkezlerine düşýär we boşadylýar. Onuň sözlerine görä, Istanbulda dokumentsiz saklanan türkmen raýatlary köplenç beýleki şäherlerdäki deportasiýa merkezlerine iýerilýär we şol ýerlerde 2 hepde golay wagtlap saklanýar hem boşadylýar. Olaryň ellerine deportasiýa merkezinde saklananlygy hakynda kagyz berilýär. Uçar gatnawynyň bolmadlygy türkmen raýatlarynyň beýleki ýurtlaryň raýatlaryndan tapawutlykda öz ýurduna mejburi deportasiýa edilmegine mümkinçilik bermeýär. Türkmenistanyň raýatlary 2 hepde töwerew deportasiýa merkezlerine saklanýar we öz watanyna iýerilip bilinmeýänligi sebäpli boşadylýar. Uçuşlar ýok we deportasiýa merkezlerine ýer galmaýar. Mysal üçin Awganystanyň we beýleki ýurtlardan bir kanun immigrantlar deportasiýa edilýär. Türkmenistanyň raýatlary bolsa boşadylyp goýberilýär. Dip Azatlyk radiosynyň Istanbuldaky habarçysy Mansur Magamedow 14-nji ýylda habar berdi. Häzirki wagtda Türkiýeden Türkmenistana barmak üçin seýrek mümkinçilikleriň biri Dubaýyň üstünden geçýär. Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasyndaky ýygyderli uçar gatnawy 30-njy maýda gaýtadan başlanypdy. Dubaýyň üstünden Türkmenistana seýahat epesli çykdyjylary talep edýär we onuň başa barjagyna kepillik bolmaýar. Bilet edilmek mesele bolmagynda galýar. Dubaýdaky çeşmelere görä, türkmen howa ýollarynyň yerli kassalarynda Türkmenistana bilet satylmaýar. Biletleri Türkmenistandan bron etdirmeli bolýar we onuň üçin tölenýän para biletiň bahasyny epesli ýokarlandyrýar. Azatlyň Türkiýedäki habarçysy Mansur Magamedowyň sözlerine görä, Türkiýeden Dubaýa gitmekde epesli çykdyjy talep edýär. Türkiýeden Dubaýa bilet ortaça $250 we $300 we Birleşen Arap Emirlikleriniň wizasy $150 durýar. Dubaýa baran türkmen raýatlarynyň bilet satyn alyp bilmän ýene-de Türkiýäge gaýdyp gelmäge mejbur bolýan halatlary hem seýrekdäl. Bu aralykda köpler Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda ýygyderli uçar gatnawynyň täzeden başlanmagyna sabarsyzlyk bilen garaşýarlar. Türkiýede adamdan ýüzlerçe müň türkmen raýaty ýaşaýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň resmi sanlaryna görä, ýurtda resmi taýdan hasap alynan 200 müňden gowrak türkmen raýaty bar. Gararsyz çeşmelere görä, Türkiýede illegal ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň sany ençe messe ýokary. Musapir Türkmenistanlaryň köpüsi hukuksyz we garyplyk çäginden aşakda ýaşaýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny we hiç haçan bolmanlygyny öňe sürýär.